Salam el hormatly adamlar. Garaşda baqy betarap yurdumuzdaki täzelikler hemem habarlary bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun Türkmenistanyň prezidenti yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Goşun generaly Gurbanoğlu Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň göçme mejlisine geçirdi. Hemem paýtagtymyzyň demir gazagyna bina edilen Türkmenistanyň Içeri işler ministriniň Mälik Guly Berdimuhammedow adynaky ýaşaýyş jaý toplumynyň açylyş dawrasyna gatnaşdy. Ýeri bilen hormatly prezidentimiz yurdumyzyň Içeri işler ministrliginiň idara binasyna geldi. Bir yerde Ministrler Kabinetinin başçanyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň sekretary Amanow yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlygyna hatabat berdi. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly, Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň göçme mejlisini geçirdi. Hormatly Harwy we hukuk goraja edaralaryň ýol başlary. Biz şu Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň göçme mejlisini geçirýär. Häzir men Ministrler Kabinetiniň başlygyň ornatary Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň sekretary Amanowa söz berýär. Amanow yurdumyzyň harby we hukuk goraja edaralaryna alınıp barýan giň göçerli işler, şol sanyna harby düzümlerde hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça ýaýlandyrylan düýpli özgertmeleri üstünlikli durumça geçirmek maksady bilen amala aşyrylýan anyk işler barada hatabat berdi. Vice-premier Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň sekretary milli liderimiziň ýygyderli tagallasy netijesinde yurdumyzyň bir taraplygynyň 25 ýylyk münasibetli Aşgabat şäheriniň çoğunly ýaşaýyş toplumyna içeri işler idaralarynyň işgallary üçin täze ýaşaýyş jaý toplumynyň gurulyp ulanmagy berilýänini habar berdi. Şonuň bilen baglykda yurdumyzyň içeri işler idaralaryna uzak ýyllaryň dowamyna bir kemsil çeken tutan ýerli zähmetini, ýaşlary zähmetseýerlik, watany gopaly ruhdy terbiýelemek uğruna bitiren aýratyn uly hyzmatlaryny bilent adam kärçiligi bilen halkymyza gürelli bolup, yurdumyzda uly awraya eýe bolanlygyny, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýaşlara halkymyza gopaly hyzmat etmek babatda nusgalyk gürelli görkedenligini hemde Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrabynyň çoğunly ýaşaýyş toplumynyň içeri işler ministrliginiň ýaşaýyş toplumynyň ilatynyň we içeri işler idaralarynyň şahsy düzümleriniň ýututmalaryny hemde içeri işler ministrliginiň towuk ganamasyny nazara alyp Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrabynyň çoğunly ýaşaýyş toplumynyň yurdumyzyň içeri işler ministrliginiň işgallary üçin niýetlenen ýaşaýyş toplumyny içeri işler idaralarynyň hormatly veterany Mälik Guly Berdimuhammedowyň adynyň daklanlygyny habar berdi. Vice-premier Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň sekretary yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlanan Mehriban watanymyzyň baky bir taraplygynyň şanly 25 ýylyk münasibetli gurulyp ulanmagy berilýän içeri işler ministrliginiň Mälik Guly Berdimuhammedow adynaky ýaşaýyş jaý toplumyny açyp ak patay vermegi, harby we hukuk gorajadarlaryň ähli şahsy düzümleriniň adyndan çuňur hormat bilen haýyş etdi. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly. Garaşda bir tarap Türkmenistanyň paragatçylyk, hoşniýetli goňşulyk hemde giň halkara hyzmatdaşlyk syýasatyny ýygyderli amala aşyrýanlygyny, diňe goran şäherine eýe bolan hemde ýygyderli durumça geçirilýän harby doktrinanyň milli howpsuzlygyň potrandyrylmagyna, halkymyzyň dürüjlükli we abadan durmuşyny üpçün etmegiň beýikligini, milli goşunyň kuwatynyň artdyrylmagyna gönükdirilenligini bellemek bilen şeýle diýdi. Hormatly Harwy hukuk goraja edaralaryň ýol başlary. Bir karar döwletiň bagtyarlyk döwründe merdany watan goragçylary gahraman pederlerimiň edemlik mektebine münasip dowam edýärler. Olaryň jogapkärligi wezipe watan goragy, ilatylygy, ýurt ykbaly ananalýar. Şeýle jogapkärligi wezipeni ýerine ýetirmek üçin watan goragçylaryna döwletimiz tarapyndan ähli mümkinçilikler, köp sanly ýeňillikler berilýär. Yurdumyzda harby gullukçylar hemde olaryň maşallah azadary üçin ähli amatlyklara bolan täze ýaşaýyş jaýlary ýygyderli gurulyp ulanmaga berilýär. Harby gullukçylaryň ata watanymyza bir kimsede gulluk etmek üçin ähli şertler hem döredilýär. Şoň biz Türkmenistanyň içeri işler ministrligiň Mälik Guly Berdimuhammedow adynaky ýaşaýyş jaý toplumyny açyp ulanmaga berýär. Ähli amatlyklar bolan bir toplumyň gurulmagy döwletimiziň watan goragçylaryň gulluk iş, ýaşaýyş durmuş
şeýetlerini hassa oglandyrmaga ul üns berýändigini görkezýär. Biz garaşdyk we bak bir tarap döwletimiziň gornuş häýaty ýolan harby doktrinasyny üstünlükli durmuşa geçirmek bilen şeýle işleri gelecekde hem dowam eder. Harby we hukuk goragy edalar madden zamany binýadan poktulandyrmagy. Harby gullukçylaryň we olaryň maşgalalaryň bagtyar durmuşyny öpçün etmäge ol üns berer. Bizim merdana halkymyzyň edermenligi o hem gahrmançylygy beklenen şöhratly taryhy we bay milli harby mirasy bar. Müň ýyllıklardan gözgaşarlan bir taryhy we harby miras bizim milli hem buýsunjymyzdyr. Şoňa görä mer pederlemeden şöhratly ýoluny munasip dowam etmek watan goraşylaryň her ýerine mukaddes borçydyr. Bu borç araýlan bir kemsiz ýerine ýetirmek. Merdana harby gullukçylar üçin belent mertebedir. Watan olaryň bütün durmuşyna, halonyň senasyna, ýürek urusyna da ýöwülmerler. Hormatly döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzalary. Watan goraşylygy, eziz ýarymyzyň garaşdyrylygyny, döwletimiziň çäk bütünligini, mehriban halkymyzyň bagtyarlygyny jan aýman hem goramarlar. Watany söýmegi. Onuň her bir dawan ýerini görüji kimin goramy mukaddes borç azaplan. Oğuz Han, Goroğlu ve Bayram Han, Çağrı ve Toğrul ve Alparslan, Sultan Sancar, Celaleddin Memurni ve Türkmenin en şemi wopaly oğulları ýaly taryhda üç möjük iyi oýan şahsiýetlerimiziň edermenligini, batyrlygyny hem gaýdusulugyny hemişe öýellerini hem nusha edinmerler. Ata vatanymyň bundan meýlekden güllä besmegi, dünýädäki awran hasem artmagyna, bir taraply hukuk ýagdaýyna puktulanmagyna hem munasip goşmalylar. Bir kara döwletiň hem bagtçylyk döwründe bizim ýaragly güýçlerimiz halkymyň köp asyrlyk şöhraty taryhyň dowamynda kemale gelen harym diýip surlaryny dowam edip gornuş häsiýetli kuwwatly goşunyny ýöwürürler. Esip gelen ýaş nesilleri milli däplermeli wopalylyk we watançylyk ruhuny terbiýelemek. Mert pederlemek hem nushalmak hem de olaryň işini munasip dowam etmek watan gorasynyň her ýerine hem mukaddes borçy bolmalydyr. Hormatly harby hukuk goragy edaralyň ýolbaşçylary. Biz baky bir tarapdan 25 ýyl şany bayram ulu joşkun, ruh berentlik, ajaýyp üstünlükler gazanmak bilen garşalýar. Bizim hem şu onki bagtyar durmuşymyz. Ýeten belent sepikdemiz baky bir tarapdan bilen aýrylmaz hem baglanşykdyr. Türkmenistan dünýäde Birleşen Milletler Guramasynyň hemişelik bir taraply hukuk ýagdaý hakyndaky rezolýusiýasyny hem öz esasy, kanuny girden hem ýeketek döwletdir. Bugun bütün dünýä bizim döwletimizi parahatçylyk dörüji ýurt hökmüni tanıýar. Türkmenistanyň halkara geňişligini öňe sürýän başlanýşlary, anyk teklipleri giňden hem gollaw tapýar. Munyň özü halkymyzyň asyrlygyň jümüşinden göz aşalýan dost, agdy berlik däplerini hem häzirki döwürde hem döwletimiziň munasip dowam edýändigini hem görkezýär. Türkmenistanyň hemişelik bir taraply hukuk ýagdaýyny, parahatçylyk söýüji maksatlary döwletimiziň harby doktrinasyny baş ugru bilen hem gawat gelýär. Onuň şäherletli harby doktrinamyz deňe bir ýurdumyzda däl. Eýsem bütün ýer ýüzünde parahatçylyk, hem awadançylyk
bir karar bolmagyny, ählumumy, howpsuzlygyny, bütün edilmegini maksat edinýär. Hormatly harwym hukuk goraç edaralaryň ýol başlary. Watan goraçlary, ata-babalarymyň şan şöhraty diýiplerini upaly bolup, mehriban watanymyzy janyň edýür görmerler. Mukaddes garaşlanmaly hem göllüniň göreji ýer hem goramalylar. Bir kara döwletiniň mehriban halkymyň sartmasy hem galasy bolmalylar. Bu diýipler. Harwym hukuk goraç edaralaryň ählem şahsy düzüminiň öňünden hem belent borjudur. Näsiň şolem borjy awra bilen berjäm etjekdiňizde hemde ähli ukyp hem başarlyklaryňyzy gaýrylmajakdyňyza berk ananýar. Hormatly Türkmenistan Dowlat Hukuk Geňeşiniň agzalary. Biz şonuň bilen Türkmenistan Dowlat Hukuk Geňeşiniň göçüşme meclisini geçirip oturýar. Meňiň ähliňle berk jan saglygy, rowaşlyk, mehriban halkymyň asuda, awadan we bagça durmuşdy ýaşymy ugrun alyp barýan jogapkärlik, ulluklaryňyza, uly sünnüklary we maşgala wadançylygyny arz edýär. Döwlet Hukuk Geňeşiniň göçme meclisi tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň demir gadagyna bina edilen Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Mälikuli Berdimuhammedow adynaky ýaşaýyş çay toplumynyň açylış dawrasyna geldi. Bu ýerde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Hukuk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlygyna binalaryň açylmagy dogry taýýardygy barada hatabat berdi. Dawra gatnaşýanlaryň şowkunly il çarpışmalary bilen hormatly prezidentimiz toplumyň toý bagyny kesdi. Bu ýerde ýurdumyzyň döwlet senaty ýanglandy. Soňra döwlet başlarymyz täze ýaşaýyş çay toplumynyň idara ediliş binasyna geldi. Onuň diýwaryna içeri işler gullugynyň veterany Mälikuli Berdimuhammedowyň barelýef görünüşindäki şekil ýerleşdirildi. Hormatly prezidentimiz içeri işler idaralarynyň hormatly veterany, polisiýanyň patpolkowniki Gakaty Mälikuli Berdimuhammedowyň diýwar heykeline hormat etdi. Bu ýaşaýyş çay toplumyny içeri işler ministrliginiň düzümini köp ýyllaryň dowamyna bir kemti zähmet çeken Mälikuli Berdimuhammedowyň adyda kyldy. Mehriban arkadagymyz idara binasynyň içine girdi. Bu ýerde Mälikuli Berdimuhammedow başlanýan üýe bolşly otogdur edildi. Şol ýerde arxiv maglumatlary, dürli resmi namalaryň, şahadatnamalaryň, şol sanyna döwlet ýylları hakynaky şahadatnamalaryň nusgalary we suratlar jemlenipdir. Hususan milli liderimiziň hakasynyň içeri işler idaralaryna gulluk eden ýyllaryna ulanan awtoroglarynyň hemde mototexnikalaryň suratlary goýulypdyr. Diýwarlykda Mälikuli Berdimuhammedowyň goşgulary ýerleşdirilipdir. Aýratyn diýwarlykda hormatly prezidentimiziň ýenatasy bilen düşen maşgala arxiwinden alynan suratlar, şeýlegem döwlet başlarymyzyň hakasynyň jemgyçlik işi barada gurrun berýän suratlar ýerleşdirilipdir.
Merkuli Berdimuhammedowyň ömür we dörejilik ýoly watansyjylyk we watanymyzda hemde mehriban halkymyza wepaly gulluk etmek uğruna terbiýelenýän ýaş türkmen esgerler üçin nusgoluk göreli bolup durýar. Mehriban arkadagymyz kakazynyň haýdy kärde bolsaňda halal rahmetiň hüzürini görüp ýaşamagyň ürenli bagtlygy barada aýdan sargytlaryny ýatlap, ähli gurlarda rahmet çekýänleriň halal işlemeginiň häzirki döwrüň möhüm talabydygyny we onuň durmuş ýerelgesine öwrülmeligini belledi. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli halal işleýän adamyň durmuşy hemişe bagtyarlygy besenýändir. Soňra döwlet başçylygymyz hormatly mehmanlar üçin niýetlenen kitapda ýadgarlyk ýazgy ýazdy. Hormatly prezidentimiz binadan çykyp, nesilleriň dowamatllygynyň nişany hökümini ýaş agaç nakal oturtdy. Salam mehruwanatam, bakon naratam, täze jaýlan toýunna, baytatymyz gurkana, gül watanyň oýnunna, ýaýnýas biz erkana, kalbymyň şadlygy, köňüllü owazymyz, ömrüňiz uzak bolsun, iziz arkadagymyz, gahrman atamjan, bagna halny oturup bereýinde. Ýurdumyzda ýaýdanlandyrylan giňmeçli özgertmeleriň amala aşylmagy, adamlaryň amatly ýaşaş üçin oňun şertleriň düredilmegi bilen baglanyşly meseleler milli liderimiziň hemişelik üns merkezinde durýar. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzda alınıp barlayan täze guruluşyklar bilen tanışyp, şäheriň durmuşy üçinçilik ulgamynyň döwre barplaşdyrmagy boýunça ýerüş şäherleriň amala aşylmagyna möhüm ähmiýet berýär. Olaryň häzirki zaman talaplaryna we hil, gözellik, ekologiýa babatda halkara öňlerini dolu alaýyk gelmegi, uzak geljegi nazarlayan täzil çemeleşmeler esasyna durmuşa geçirilmegi esasy ugur gadaplanýar. Soňra mehriban arkadagymyz Türkmenistanyň içeri işleri ministrliginiň Merkuli Berdimuhammedow adynaky ýaşaýyş çay toplamy bilen tanışlygyny dowam etdi. İçeri işleri ministerlerinin işgali üçün niýetlenilen ýaşaýyş çay toplamy bilen tanışygynyň barşynda hormatly prezidentimiz täze jaýlaryň birine baryp gördi. Bagtyar maşgala agdalary döwlet başçylarymyzy mehmansyýerlik bilen garşylap, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasy gowlandyrmak barada ýygyderli alada edýän üçin tüýs ýürekden hoşallyk bildirdiler. Milli liderimiz raýatlarymyzyň her bir maşgalanyň münasip durmuşyny, olar üçin ýerüş şertleri öpsün etmegiň döwlet siýasatynyň ilertilýän urlarynyň biri bolup durýanyny belläp, bu ýurdaky işleriň dowam etjekdigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz öý iýeleriniň jaýyň içki awadançylygy, amatlylygy hemde biligi baradaky pikirler bilen gyzyklandy. Şeýlekem milli liderimiz öý iýeleriniň çağlarynyň höwet edýän hünärleri, olaryň okuwlary we ýetişikleri bilen içken gyzyklandy. Şadyan çağalar özleriniň höwet edýän hünärleri barada mehriban arkadagymyza uly şatlyk bilen gurrun berdiler, goşgular aýtdylar. Bugün bayram, bugün toy, aydın bolsun, saz bolsun, kahraman arkadagy, şöhret bolsun, şan bolsun. Ay tuğulum. Mehriban arkadagymyz bagtyar maşgala agdalarynyň alyp barýan işleri, durmuş şertleri bilen gyzyklanyp, täze jaýa göçüp gelen bagtyar öý ýerlerini ýurtlarynyň garşy almagyny arzu etdi. Bagtly maşgala oňan, beýenýän jaýlarym nesiýetsin, gutly bolsun, çağazyk bolsun ýalar. Beýenip ýaşamak, şu gaşanmasyny toýlap oturmak. O etirazat ýok. Üyesi, içeri işleri ministerlerinin serkerdesi, dürüdleyen ehli amatlı şertler üçün hormatly prezidentimize alkış sözlerini aýtdy. Hormat bilen serkerde başlaýmyz. Siz döwri wagt ýaşaýyşyň sowgat bereniň üçin Türkmenistan içeri işler ministriniň şahs düzüminiň adyndan
harby gulukçylaryň adyny, maşgalama adyny tawurdyň aýdýar. Goý siziň janyňyz sag ömrüňizde tutýan ýyl ýurtda etdiňiz rowaj aldyn. Garaşsyz bak bir taraf vatanymyza, mähruwan halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragy güýçläriniň beren terket başyna gulluk edýär. Yurdumyzda giňden bellenleýän şanly betaraplyk bayramçylygymyzyň öňü siratynda içeri işler idaralarynyň işgalleri üçin niýetlenilen döwrewap jaýlar bagtyar halkymyz üçin ajaýyp bayramçyk sowgatny urly. Mehriban arkadagymyz teri jaýa göçüp gelen bagtyar maşgala agdalaryna toý sowgatlaryny gowşurdy. Hem de olary teri öýde awadançylyk we bagtyarlyk arzu etdi. Bolýanlar hem köp sağ olun. Hem de ýa-da bir ýurt garşylasyn. Sağlam olmak bilen gelecek yerlerine mesler etsin. Ondan ne ulaşır diye içeri ministrinin serkerde zor konuşun. Ben beğeniyorum, uğranıyorum. Kârını iyi ortuna oldu diyorsan. Şimdi bunun beri alıp parayan ulaşın sağlığı diye. Onda sağ olun. Bir kaşan jaýlarda mehriban halkymyzyň diýip desurlarynyň ruhuny, bayramçylyk, maşgala çärelerini guramak, mehmanlary kabul etmek, toýlary we sadakalary, beýleki dawarlary geçirmek üçin ähli şertler gödüň ötürli. Şeýle ýaşaýyş çaýlary gurulany, ýaşaýyş turmuşyň diýip bolan ýörelgileriniň aýra tenliklary hemde ýaşaýjylaryň isleg arzulary gödüň ötürli. Katerleriň gurulşygyna ýerli çiň mallardan öndürilen ýokary hilli gurulşyk serişleri uruldy. Yurdumyzyň raýatlaryna gozulmaýan emläk üçin berilýän ýeňillikli kardylar şäherleriň hemde owalaryň ýaşaýjylary üçin ähli amatlykları bolan ýaşaýyş jaýlarynyň eliterligini şertlendirýär. Şeýle aladanyň hemde ýaşaýyş jaý gurulşygynyň barha giň erime eýe bolmagynyň netijesinde her ýyl bagtyar maşgalalaryň müňlerçesi kaşan ýaşaýyş jaýlaryna göçüp barýarlar. Yergelenle belläp geçdik. Türkmenistanyň içeri işleri ministrleriniň Mälikuli Berdimuhammedow adynaky ýaşaýyş jaý toplumynaky döwrewap katyer jaýlary ýurdumyzyň baş şäherini ösdürmegiň şäherulçuk maksatnamasynyň çäklerine bina edilýän durmuş medeni maksatly iri deskalaryň üstüne getirdi. Munyň özi barha gödülleşýän Aşgabatyň Demirgazyk bölегini milli liderimiziň tagallasy bilen kemale gelen çogonly ýaşaýyş toplumynyň binagarlyk keşfiniň gödülleşmegi şertlendirdi. Kaşan jaýlaryň nobatdaky tapgyrynyň emele gelmegi bükün jökde zerur bolan ýol ulug düzüm bilen utgoşukly ýerine getirildi. Bu bolsa şäherulçuk maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine toplumlaryň ýetatda çemilişilýänliginiň nobatdaky tutnamasyna urildi. Türkmenistan bitaraplyk mekany ýylynyň dowamyna ýaýwanlandyrylan tarihi ähmiýetli wakalar we giň göçerli dawarlar watanymyzyň bitaraplyk derejesine eýe bolmagynyň şanly 25 ýyllyk senesi münasibetli gurulýan çäreler bilen utgoşmagy şatlykly pursatlaryň ähmiýetini has artdyrýar. Ähli amatlykları özüni jemleýän Türkmenistanyň içeri işleri ministrliginiň Mälikuli Berdimuhammedow adynaky ýaşaýyş jaý toplumy milli binagarlyk çözgüdüne laýyklykda gurulup, onuň çäklerine peýda bolan jaýlarda ýokary derejeli ýaşaýyş, amatly din jalşy we milli desurlary döwrewap ýagdaýda guramak üçin ähli zerur şertler gödüňde tutuldy. Jaýlaryň ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyrmagy bir toplumyň häzirki zaman şäherulçuk taraplaryna dolu laýyk gelmegi şertlendirdi. Adamlaryň ýaşaýyş üçin iň amatly şertleriň döredilmegi, mehriban arkadagymyzyň başlangyjy bilen paýtagtymyzda ösdürmegiň öňden görjülükli we almy taýdan esaslandyrylan konsepsiýasynyň şeýlekem Türkmenistanyň ähli sebitlerine ýaýwanlandyrylan toplumlaryň özgertmeler strategiýasynyň möhüm wezipesidir. Soňky ýyllarda mehriban arkadagymyzyň başlangyjy esasyna ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň şahsy düzümleri etaty gulluklar bilen bir katarda adyk önümlerini taýýarlamak, göýekinleri ösdürip ýetişdirmek işlerini utgoşukly alyp barýarlar. Munyň özi ýaşlaryň halal zähmet bilen meşgullanmaklaryny, olaryň hüner eýeleri bolmaklaryny şertlendirýär. Hormatly prezidentimiz bugünkü şanly waka münasibetli bir ýerde gurulan harby hemde hukuk goraýjy idaralaryň kömekçi hojalyklaryny ösdirilip ýetişdirilýän gök bakça, miwe, şeýlekem gaýtadan işlenilen adyk önümleriniň sergisi bilen tanışdy. Döwlet başçylygynda bir ýerde harby we hukuk goraýjy idaralaryň hojalyk müdirlikleriniň mallarçylyk we goşçuluk toplumlaryna taýýarlanýan önümleriň dürli görünüşleri görkezildi. Şeýle hojalyklary ýöretmek ýaş eserleriň rehmet terbiýesine uly ähmiýet eder.
Hormatly prezidentimiz harby gulluk bilen birlikde ýaş harby gullukçylaryň dürli hüner eýeleri bolmaklary, ekrançyk we mallaçyk öňümlerini öňürmekleri bilen baglanyşly meseleleriň ähmiýetlidigini aýratyn belliýär. Bir yerde görkezilýän öňümleriň kataryna hyýaryň, pomidoryň, kelemin, käşiriň, kädiniň bir näçe görnüşleriniň bardygy, köp görnüşli ýerimişleriň goýlandygyny, şeýlegem häzirki döwürde harby we hukuk goraýjylaryň kömekçi hojalyklarynyň ýaradyşkanalaryna öýsürilip ýetişdirilýän tergöw öňümleriň bolmagy aýratyn gowunçly ýagdaýdyr. Munyň özi gönnen-göni milli liderimiziň taşyna laýyklykda harby we hukuk goraýjylaryň işgärleriniň şahsy düzümleriniň ýylyň ähli pasyna tergöw we miwe öňümleri bilen üpsenilýändiginiň şeýlikde ýurdumyzda azyk bolşunyň döredilmegine münasip goşandyň aýdyň suwutnamasydyr. Şeýlegem serginiň çäklerini subtropik öňümleri hasaplanýan naryň, hurmanyň, hozyň bir näçe görnüşleri, pisseler görkezilýär. Şeýlegem bir ýerde kömekçi hojalyklarda taýýarlanan araballary, miwe öňümlerinden taýýarlanan mürebbeleriň köp görnüşleri göze geligili gaplara gaplanypdyr. Bu işleriň ýaşlaryň halal zähmet bilen meşgullanmaklaryna, olaryň topraga bolan sevgisiniň artmagyna möhüm orny eýleýändigi hakykatdyr. Munyň özi ýaşlaryň gullugy tamamlanandan soň hünerleri saýlap almagyna ýardam eder. Düredilen kömekçi hojalyklaryň ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň şahsy düzümlerini teri oba gojuk öňümleri bilen üpsün edýändigini aýratyn bellemeli. Bu bolsa ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň ýönüm bolşugyny döretmek, şahsy düzümleri teri miwe hemde gök we et öňümleri bilen dol üpsün etmek boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilýändiginiň aýdyň suwutnamasydyr. Şeýlegem sergide ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryna meş, noýbek hemde nogut ýaly däneli ekinleri ösürip ýetişdirmek barada hormatly prezidentimiziň ulul beren tarşyklaryny ýerine getirmek maksady bilen ösürilip ýetişdirilen dänelik ekinleriň bir näçe görnüşleri görkezildi. Harby we hukuk goraýjy idaralaryň şahsy düzümleri tarapyndan hormatly prezidentimiziň tarşygyndan ruhlanyp, meş, noýba, nogut we tugy ýaly dänelik ekinleri ösürip ýetişdirmek orny zerur işleriň alınıp barlýany barada habar berildi. Döwlet başlarymyzy sergide görkezilen öňümleri syýlap, bu işleri mundan beýlekde netijeli dowam etmek we ösürilip ýetişdirilýän öňümleriň görnüşlerini hemde mukdaryny artdyrmak bilen baglanyşly meseleleriň iýdigderli gözegçilikde saklanmalygyny tapşyrdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz sitrus öňümlerini ösürip ýetişdirmek boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmeligini öňçekdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başdy, harby we hukuk goraýjylarynyň ýol başlaryna ýöňde duran wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzu etdi we hemmeleri bugünkü şanly waka bilen ýene devirgede gutlap birden ugrady. Men Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň işgäri, içerki gulluk kapitany Recep Durduly. Hormatly bilen serkerde başymyzyň taýsy tagallasy bilen harby gullukçylar bugün ähli amatlyklar bolan, döwrawap ýaşaýyş jaýlaryna ýaşamak bilen ata watanymyza pek gürokdan gulluk edýärler. Baky bir taraplygymyzyň 25 ýyllygynyň öňü tiratyndan biziň maşgalamyzda hem döwrawap jaýyň açary bolşurly. Biz içeri işler edaralarynyň işgärleri geljekde hormatly bilen serkerde başymyzyň asuwdalygyň goragçylary üçin edýän ýygyderli aladalaryna jogap edip, watanymyza, halkymyza hormatly bilen serkerde başymyza wepaly bolup, giýjämizi günnüz edip pek gürokdan gulluk etjekdigimizi ananlarýar. Bugün biziň agdyr maşgalamyzda uly bayram, uly toý. Bu taryhy waka biziň hakydamyzdan hiç wagt öçmez. Hormatly bilen serkerde başymyza täze jaý sowat edenligini alkyşlar aýdýar. Hormatly bilen serkerde başymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, bilen başynyň baky aman bolmagyny tüsürokdan arzu edýär. Diyarımızda toylarymyz, bayramlara ulaşdyn. Men Türkmenistan İçeri işler ministrliginiň gollukçysy polisiýa maýory Bekip Arslan Sapar Geldewич. Ene garasy baky bir tarapynyň 25 ýyllyk dawratynyň ýanynda meň maşgalarym ýokary amatlyklar bolan hater jaýalmak meň maşgalarym netip etdi. Harby hukuk goraýjy idaralarynyň işgärleriniň maddi injamyň beňärdi ýerli gowlandyrmak bilen olaryň maşgalary barada hemde öldüň barada alad etýän üçin hormatly prezident sag bolsun aýdýar. Hormatly bilen serkerde başymyzy, Mehriban türkmen halkymyzy sanly bir taraplyň 25 ýyllyk dawrat bilen tüýsürümden gutlaýar. Bize şeýle amatlyklar döret berýän üçin hormatly bilen serkerde başymyzyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, el ýurt pähwetli, tutýan tutumly işleri ýemişler owasasyn.
Enne bolsa Türkmenistan'ın prezidentinin gol çeker etminaması bilen tanış ediyet. Türkmenistan bilen Koreya Respublikasının arasındaki hizmetdaşlığı munun velegim ösürmek maksadı bilen Türkmenistan'ın prezidenti karara gol çekti. Retminama layıklıkta Söwda, iqtisadi, ilmi ve teknoloji hizmetdaşlık boyunca hökümetara Türkmen Koreya toporunun Türkmen bölüğünün düzümü tasdiqlanıldı. Häzir bolsa Türkmenistan'ın meclisinin kararı bilen tanış ediyet. Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrawynyň çoğunly ýaşaýyş toplumynaky Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministrliginiň ýaşaýyş jaý toplumyny Melik Guly Berdimuhammedowyň adyny dakmak hakyny Türkmenistan'ın meclisinin kararı. Türkmenistan'ın çuňur hormatlanýan prezidenti Gurban Guly Berdimuhammedowyň parasatly ýol başlygyny ýurdumyzda Türkmenistan'ın hemişelik betaraplygynyň şanly 25 ýyllygy giňden belenilýär. Ýurdumyzda alınıp barýan döwlet adam üçünür diyen insanperwer siýasatyň netijesinde ata watanymyzyň garaşsyzlygyny, öz ygtyarlygyny putulandyrmak, döwletimiziň ykdysady kuwatyny, halkara aýryny munun belegim artdyrmak, halkymyzyň dörejlikli zähmet çekmek üçin ähli şertleri döretmek boýunça beýmeçör işler durmuşa geçirilýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzda halkymyzyň awadan hemem eşretli durmuşda ýaşamak üçin ýokary amatlyklary bolan döwrü we ýaşaýyş jaýlary, medeni we durmuş maksatly binalar egderli gurup ulanmaga berilýär. Ýurdumyzyň beýleki raýatları bilen bir hatarda harby hukuk goraýjy edaralarynyň gullukçylarynyň we olaň maşgaly agdalarynyň ýaşaýyş hemem durmuş şertleriniň egderli gowlandyrylmagy barada alada arkadagy prezidentimiziň alyp barýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Nesle geçip gelýän terbiýe ulgamynyň sakatyna ulyny sylamak, oňa hormat goýmak edebi durýar. Türkmen halky asyrlaň jümüşünün göz başalýan asly däwe göre hemişe ýaşul neslin wekillerine çuňur hormat bilen garap, olaň baý durmuş tejribesini hemem asly ýörelgesini terbiýeçilik işine giňden peýdalanyp gelipdir. Öz halkyny çeksiz söýgen, belent adamkärçilikli, açyk göwünli, öz bütün ykbaly mehriban halkyna aýak ýürekden hyzmat etmäge bagyşlan Türkmeniň şuňky we geljekki nesilleriniň bagtyar durmuşynyň hatirasyna müdemi miýzemiz döwlet binasyny berkarar eden watanyň wepaly ogly, görnükli döwlet we jemgyýetçilik işgärini, beýik şahsiýeti terbiýelep ýetişdiren hormatly prezidentimiz Gurban Guly Berdimuhammedowyň kakasy ilhalar insan Türkmenistanyň içeri işler edaralarynyň hormatly veterany Melik Guly Berdimuhammedowyň zähmet we durmuş ýoly bugünden bir harby gullukçylar üçin däl eýsem bütün türkmen halky üçin hem görüllü mektep bolup hyzmat edýär. Ýokurda beýan edilenlerden oguralyp, ilhalar insan Melik Guly Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň içeri işler edaralaryna uzak ýyllaryň dowamyna bir kemsizlik çeken tutun ýerli zähmetini, ýaşlary zähmet söýürlük, watany wepalyk ruhuny terbiýelemekde bitiren aýratyn uly hyzmatlaryny belent adamkärçilik bilen halkymyza görüllü bolup, ýurdumyzda uly agry eýe bolanlygyny, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ýaşlar üçin il halky wepaly hyzmat etmegiň ajaýyp nusgasyny görkezdenligini hemem Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrawynyň çoğunly ýaşaýyş toplumynaky Türkmenistanyň İçeri İşler Ministrliginiň ýaşaýyş jaý toplumynyň ýaşaýjylarynyň içeri işler edaralarynyň şahsy düzüminiň ýüz tutmalaryny Türkmenistanyň İçeri İşler Ministrliginiň towukkanamasyny nazar alyp, şeýlede döwlet kärhanalaryny, guramalaryny, edaralaryny, geografik we beýleki obýektlere ad dakmagy we olaň adyny üýtgetmegiň tertibi hakyny Türkmenistanyň kanunyna esaslanyp Türkmenistanyň meclisi karar edýär. Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrawynyň çoğunly ýaşaýyş toplumynaky Türkmenistanyň İçeri İşler Ministrliginiň ýaşaýyş jaý toplumyny Türkmenistanyň içeri işler edaralarynyň hormatly veterany Melik Guly Berdimuhammedowyň adyny dakmaly we munun beýlek ony Türkmenistanyň İçeri İşler Ministrliginiň Melik Guly Berdimuhammedow adynaky ýaşaýyş jaý toplumy diýip adlandyrmaly. Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýat Ministrliginiň wekilleri viza aragatnaşyk arkaly Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa döwletleriniň ykdysadyýaty üçin ýürüýte maksatnamanyň dolanyrjy geňeşiniň 15-nji mejlisiniň işine gatnaşdy. Dolanyrjy geňeşiniň dowamyny oňa gatnaşylar tarapyndan sebäpden durmuş ykdysady ýagdaýyny gowlandyrmak bilen bagly meseleleri aralyp maslahatlaşyldy.
Duşukda ilkinci nobatda arkada prezidentimizin parakatçılık söýjülükli siýasatynın dünýä bileleşigi tarapyndan uly gollugy ýa bolýanyna gaýraty natally. Dolanırçy Geňeşiň gün tertibinde 2020-nji ýyllaky Birleşen Milletler Guramatynyň Merkezi Aziýa döwletleriniň ykdysadyety üçin ýürütme maksatnamasynyň ykdysady forumynyň netijesi we onuň gaznasy sekretariaty baradaky meselelere seredildi. Dolanırçy Geňeşiň gün tertibine girdilen meseleler boýunça Türkmen tarapy öz garaýşlaryny beýan etdiler. Dolanırçy Geňeşiň işiniň netijeleri boýunça Birleşen Milletler Guramatynyň Merkezi Aziýa döwletleriniň ykdysadyety üçin ýürütme maksatnamasyna agzay ýurtlaryň wekiliyetler tarapyndan degişli sözgütler kabul edildi. Kämilleşmek, tejribeler arttırmak eýdigderli geçirilen sport bätleşiklerini esasy wezip häwirliýe. Bu ýagda ýarşynyň gyzykly bolmagyny düşünedi. Ýokary guramaçylygy wetlenýän sport bätleşikleri ussatlyň kemaly gelýändigini äşkär etdi. Sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň meýilnamasy esasynda ýaýwanlandyrylan ýaşlar üstünliklere wetlenýär. Ýaşlarda ýeňşi bolan ihlas aýdyň duýulýar. Oýunlar ökdelen öňe saýlanmagyna mümkinçilik berýär. Duşuklar turganlyň kämilleşmegine ýardam etýär. Çekeleşikli oýunlar tejribe toplamak babatda da ähmiýetlidir. Ussatlygy artdyrmakda öz bolşly mektebi öwürleýän ýaşlarda esasy wezipe ýokary netijeler gazanmak bolup durýar. Her bir turganyň ukybyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bätleşikleri geljekde üstünlikleriň özenler. Sport bätleşiklerini ýokary netijelerin gazanylmagy aýratyn bellerliklidir. Çünki bu ýagdaý halkary ýaşlarynda üstünlük üçin eder. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 20-nji noýarda saat 20-den 21-nji noýarda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkan vilayetinde ýetgäp duran bulutly howa bolup, Azkemýan şäheri bu nordan tele sekunda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 1 gradus sowukdan 4 gradus öçeni mayl, gündüzüne 6-11 gradus mayl bolar. Ahal vilayetinde ýetgäp duran bulutly howa bolup, bu nordan tele sekunda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 2-7 gradus sowuk, gündüzüne 1-6 gradus mayl bolar. Mara vilayetinde ýetgäp duran bulutly howa bolup, Demir gün ordan tele sekunda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 2-7 gradus sowuk, gündüzüne 3-8 gradus mayl bolar. Lewap vilayetinde ýetgäp duran bulutly howa bolup, Demir gün ordan tele sekunda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 2-7 gradus sowuk, gündüzüne 2-7 gradus mayl bolar. Daşy vilayetinde ýetgäp duran bulutly howa bolup, Demir gün ordan tele sekunda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 8-13 gradus aýaz, gündüzüne 4 gradus sowukdan 1 gradus öçeni mayl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ýetgäp duran bulutly howa bolup, bu nordan tele sekunda 10-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 2-4 gradus sowuk, gündüzüne 2-4 gradus mayl bolar. Ýurdumyzda boýunça noýar aýynyň 20-ýerine magnet hadisatynyň gowşok täsirli bolmagyna garşydy. Edil vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölüjikleriniň möçberiniň kadadan 7 götürüm artmak bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňaýsy täsirleriniň öňüni almak üçin agazy burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de göz paslanyň dowam edýän ýollaryny howanyň derejesiniň ýetgeýändigini nazara alyp, pasla göre giyinmegi maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu ýetdigünleri berk berjaýsaňyz, ýylyň eslenlik paslanyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlar döwüşçüleri wetlenýär. Ähli ötüşlüň özünde bolsa halkyň bekbidi bar.
çünkü bizim yurdumuzda döwlet adam düşünür. Hoş wagtyňyz.